Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Prezident maslahat geçirip yurtda oba hojaluk işlerine tayyarlygy tanqidlady, galla hasylyny agzamady. Dün Prezident Berdimuhammedow vilayetlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Onu beýleki käbir meseleler bilen bir hatarda yurdun oba hojaluk puwdagyna işleriň alınıp barlyşyna garaldy diýip Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine Türkmen döwlet habarlar gullugy maglumat berýär. Ýöne maslahatyň barşyna bu ýyl ýygnalan galla hasylynyň netijeleri barada gurrun edilmedi. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä maslahatyň dowamyny vilayetlaryň çägini beýleki puwdaklarda alınıp barlayan işler bilen bir hatarda paýta ýygymyna taýýarlyk işleri şeýle-de güýkü buğday ekişine görülýän taýýarlyklar barada gurrun edildi. Her vilayetiň häkimine maslahat nowaty ýeteni prezident ýerlerde traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň üstümizdäki paýta ýygymyna we güýkü buğday ekişine taýýarlyk işleriniň derejesiniň pesdigine ünsü çekipdir. Vilayette paýtaýan kombaynlaryň, traktorlaryň we beýlik tehnikalaryň mögsüme taýýarlyk derejesiniň pesdigini bellemek bilen burada alınıp barlayan işlere nägelik bildirdi. Diýip prezidentiň 5 vilayetiň ählisiniň ýol başçylaryna gönükdiren tanqidlary bir meňdeş sözler bilen türkmen mediasyna gaýtalanýar. TDH-nyň maglumatlarynyň çen tutulsa Türkmenistanyň azyk harytlaryň gytçylygy, ýolaryň gymmatçylygy we çörek nowatlary barada garaşsyz habar çeşmelerine dürli maglumatlaryň ýaýraýan döwri düýnü geçirilen maslahatda halkyň durmuşyndaky belki-de iň aktual meseleleriň biriniň, ýagny goloýda tamamlanan galla urugynyň netijeleriniň gurrun edilmedi. Düýn Fergana maglumat agentligi Neytrany Türkmenistan gazetiniň 28-nji iýuldaky sanyna çap edilen bir makalat algylanyp, Türkmenistanyň bu ýyl 1.600.000 tonna diýip meýilleşdiren galla planyny dolmanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri ýerli kärenneçilere salgylanyp, şu ýylky buğday mögsümine dökün we tehnika ýetmezçiligi barada ýygyderli maglumat berdi. Şeýle-de olar bu ýylyň gurok gelenligini üstesine buğday ekilen meýdanlaryň ýaplardan hem ýeterlik suwurulmanyny tasdiklap habar berdiler. Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty 17-nji iýulda ýetiren maglumatyny Türkmen medeniýetine galla hasylynyň bu ýylky netijeleri barada dowam edýän iýmisaly dymyşlyga ünsü çekdi. Häzir galla urugy tamamlany diýen ýaly gallanyň özümizden artyk galýan möçberini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýip Türkmen prezidenti 5-nji iýulda TDH-da sitirlenni. Mundan ozalky galla urugy mögsümine sanlar boýunça galyplyga ýol berilendigini Saýat, Sakar we Çärje we Trawynyň käbir kärenneçileri Azatlyk radiosyna maýyň aýagyna gurrun beripdi. Ganybertede Daşowut vilayatyna ýokary derejeli bir resminiň buğday planyny dolmadyk oba başlyklaryny ýençýänligi barada Azatlygyň ýerli çeşmesi habar berdi. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier bu ýyl galla hasyly dolu berjay edilmedik Türkmenistanyň gyşyň agyr boljakdygyny çaklaýar. Bu çaklamalaryň we habarlaryň fonuny Türkmenistanyň resmi medeniýetine bu ýyl ýygnalan galla hasylynyň anyk möçberi barada taqiq san agzalmaýar. Diňe töwerekläp 1 million gowrak hasyl ýygnaldy diýilýär. Üstesine düýnü geçiren hökümet maslahatyny prezident ýerlerdäki kombaynlaryň we traktorlaryň üstümizdäki paýta ýygymyna hemde güýlki buğday ekişine taýýarlygyna nägile bolup, bu ýylky galla hasylyny eňgereleriň häzirki ýagdaýyny düýünden agzamady. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň azyk önümleriniň guruluşyk we hojaluk harytlarynyň bahalary telemesde ýokarlany. Türkmenistanyň dowam edýän ykdysady ysgynsyzlyk harytlaryň şol sany azyk önümleriniň hemde guruluşyk we hojaluk harytlarynyň bahalarynyň ýygyderli ýokarlanmagyna getirýär. Bu ýagdaý ilatyň gün-güzäran aýlamagyna oňoýsuz täsir edýär. Bu barada Azatlygyň Daşowutdaky çeşmeti zerur harytlaryň bahalary bilen bilelikde
31-nji iýulda iweren maglumatyny habar berdi. Daşowuzda öndürilýän paýta ýagy welaýatyň bazarlaryna sattyrylmaýar. Olar gytalýar, un hem bazarlarda tapdyrmaýar diýip çeşme belledi. Onuň sözlerine görä häkimetler paýta ýagy bilen bagly dowam edýän gytçylygy paýta çegidiniň ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Gymmatçylykdan ozal 1 litriniň narhy 10 manatdan bahalanan paýta ýagy häzir 18 manada durýar. Ýöne ol diňe hususy dükanlarda onu da ören seýrek halatlarda el ýeterli diýip çeşme aýtdy. Orsiýetde öndürilen 5 litrlik günebakar ýagy 100-150 manat aralygyna bahalanýar. Emma muny satyn almaga köp maşgalalaryň gurby çatmaýar diýip çeşme sözüne goşdy. Ol vilayatyň gara bazarlaryna dollaryň bahasynyň 18 manat 20 tengeden 20 manat aralygyna satylýanlygyny belledi. Şu ýyl jaý gurýan maşgala tas ýok diýen ýaly. Her etrapda bolup bilse 10 maşgala jaý gurýandyr diýip Daşowuzdaky çeşme her etrabyň ýagdaýlardan habarly ençeme ýaşaýjysyna salgylandy. Ol käbir guruluşy harytlarynyň geçen ýylky bahalary bilen häzirki narhlaryny deňeşdirdi. 1 kilogram çüý geçen ýyl şu wagtlar 6 manatdy. Häzir 67 manat. 3 litrlik jaý boýogy geçen ýyl 26 manatdy. Häzir iň ardany 238 manat. Bir sany standart gapy geçen ýyl şu döwürler 550 manat töwereginde. Häzir 4000 manat diýip çeşme käbir guruluşy harytlary barada maglumat berdi. Ol gurulňy hojalyk harytlarynyň ýokarlanan narhlary baradaky maglumatlar bilen dowam edip, durmuş ähmiýetli tehnikalaryň häzirki we öňkü bahalary barada jekmejik habar berdi. Ortaça aram haladilnikler geçen ýyl şu wagtlar 1500 manatdy. Häzir 12500 manat. 40 wattlyk ortaça kondisioneriň bahasy geçen ýyl 1100 manatdy. Häzir şolar 10.200 manada durýar. Iň bärkisi geçen ýyl bahasy 1 manat bolan lampalar häzir 11 manatdan bahalanýar diýip çeşme aýtdy. Hökümetdäki ýagdaýlardan habarly tanşynyň sözlerine salgylanyp gurrungy dowam eden Azatlygyň çeşmesi ýurtdaky işsizligiň derejesi barada käbir maglumatlar berdi. Hökümetiň ýagdaýyndan habarly tanşym ýurtda işsizligiň derejesiniň 64%digini aýtdy. 36% işli ýylatyň 20%ni organ işgärleri, 10%ni muallimler, lukmanlar, mehanizatorlar, sürüjüler, tämirlikçiler, demir ýolçular, uçarmanlar, garawullar we şoňa meňdeşler, 6%ni bolsa telekeçiler we olaryň hyzmatçylary düzýär diýip çeşme ýagdaýlardan içkin habarly aşgabatly tanışyna salgylandy. Türkmenistanyň halkynyň agla we böleginiň işsizligini, işleýän adamlaryň aýlyklarynyň ujuýpsuzlygyny, bazardaky harytlaryň 1000% çemeti gymmatlanlygyny, dollaryň bahasynyň 20 manat töweregine döwünü göz öňüne getirip çen tutsak, bizdäki inflasiýanyň derejesi dünýä boýunça iň öňdäki hatarlarda ýerleşýär. Hökümetdäki ýagdaýlardan habarly aşgabatly tanşym bizdäki inflasiýanyň 700% baryp ýetendigini aýdýar. Ýöne bizde adamlar hakykaty aýtmaga gorkýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki çeşmeti belledi. Ol süzmäniň bahasy bilen gurrungy jemledi. 1 litrlik süzme 15 manat. Degişli resmiler ýurdun köpçülikleriň habar serişdelerini öňe sürilýän maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýär. Hökümeti goldap çykyş edýän habar saýtlary wagtly ýurtda bagtyýarlyk zamanatynyň dowam edýändigini, bolçulugyň höküm sürýändigini aýdyp azyk harytlardan doldurulan tekçeleriň ýokary hili suratlaryny okuyucularyna hödürleýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mary welaýatynyň ýoly tenetranyň ýaşaýjylary özleriniň meske ýagyny satyn almakda kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä, etrap merkezinde döwlete degişli azyk harytlar dukanlarynda meske ýagy satyga çykarylmaýar. Bar bolan hususy azyk dukanlarynda käwagt peýda bolan daşar döwletlerden gelýän meske ýaglarynyň bahalary aşa gymmat. Etrabyň işsiz aýlyk güllüksiz ýaşaýjylarynyň daşar döwletlerden getirilýän gymmat bahaly meske ýaglardan satyn almagy mümkinçilikleri ýok.
ýok. Ýaşaýjylar etrawyň özünde bar bolan tüýdi işläp önüm öndürýän kärhananyň önümi bolan yerli meske ýagyny, çiğ gaýmak satyn alyp ulanýardylar. Emma soňky wagtlarda bu kärhana etrawyň ýaşaýjylaryna bu önümleri satmagyny beredipdir. Öz adynyň efirde tutunmalygyny toran bir ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, ilatdan çiğ tüýdi satyn alyp onu işläp önüm öndürýän kärhana öz öndüren önümini kärhananyň howlusynda bar bolan dukanda ilata satýan ekeni. Mundan 3 ay ol ol ýerde satylýan meske ýagynyň 1 kilogramy 17 manatdan ilata satylýan ekeni. Beýleki azyk önümlerine garanyňda ilat üçin 50 tar hasaplanýan meske ýagynyň uly nobatlary dörep, käte ol ýerde uruş söwüşler hem ýüz berip ugrapdyr. Uly dawanyň döremegine bolsa, meske ýagynyň bahasynyň 17 manatdan 25 manata çeli ýokarlandyrylmagy bolupdyr. Kärhananyň ýolbaşçylary ilata hiç bir düşündiriş bermeden meske ýagynyň bahasyny ýokarlandyrypdyrlar. Bu bolsa ozaldan hem iýişti, pulsuz, zordan güzeran aýlayan ýaşaýjylaryň näradyçylygyna getiripdir. Olardan käbir özümizde öndürilen önümüň bahasynyň näme sebäpden ýokarlandyrylýan barada kärhananyň ýolbaşçylarynyň düşündiriş talap edipdirler. Şondan soňra kärhananyň ýolbaşçylary ilata gahar edip kärhananyň howlusynda meske ýagynyň satylmagyny beredipdirler. Indi özümizde öndürilip duran meske ýagy etrawyň çäginde satylman. Maray, Aşgabat ýaly uly şäherlere ugradylar. Etrawyň öz ýaşaýjylary bolsa meske ýagynyň gözleginde tergerdan bolup, ol dukanyň beýleki bir dukana aýlanyp tatyjylardan meske ýagyny torap ýörler diýip ýaşaýjy aýdýar. İşsizlikden kösenýän etrap ýaşaýjylarynyň azyk üçünçiliginiň gözgüne ýa-da galýandyny bolsa, etrawyň degişli ýolbaşçylaryny asla gyzyklandyrmýar. Geçen ýylyň oktyabr aýlarynyň bäri unuççylygynyň kösenen ilatyň agrymly böleginde huruşluk hem ýok diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Azyk önümleriniň bahalarynyň ýygyderli ýokarlanmagy bilen pulsuz ýaşaýjylar bazarlarda bar bolan azyk önümlerinden, özümizde önýän gök we bakça önümlerinden hem gerekçe satyn alyp bilmeýärler diýip suw ýetmezçiligi derarly gök we bakça önümleriniň öndürilişiniň hem azalyp olaryň bahalarynyň ýokarlanandygyny, iýimgatçylygy derarly et-tüýt önümleriniň hem bahalarynyň ýokarlanandygyny, ilatyň sarp ediş koordinatyny öwrenmek barada bolsa, döwlet derejesinde hiç bir işleriň alınıp barylmaýandygyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Şu günler Türkmenistanyň ýokary we orta hünärmenlik okuw jaýlarynyň aglawasyna giriş synaglary başlandy. Bu çäranyň başlanyny bilen daşawzyň ýokary okuw jaýlaryna okuwa girmek üçin dokumentlerini tapşyrmaga baran käbir abiturientler dürli kynçylyklar bilen ýüzeye bolýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran daşawly çeşmämiz welaýatyň molimçilik orta hünärmenlik mektebine we Owa hojalyk institutuna giriş synaglarynyň geçen hepde başlanandygyny we oňa milleti türkmen bolmadyk ýaşlaryň kabul edilmeýändigini habar berýär. Häzir giriş synaglaryna baran milleti türkmen bolmadyk ýaşlary ýyllaryna gaýtarýarlar. Okuw jaýlarynyň resmileri okuwa girmek isleýän başga milletiň çağlaryna pasportyňyzda türkmen diýip ýazdyryp geliň. Ýaşaýan etrawyňyzyň pasport bölümine baryp okuwa girjeňizi aýtsaňyz bir aýa ýetmän düzedip berýärler diýip maslahat beripdirler diýip çeşmämiz bu barada özüne tatar, gazak we özbek milletinden bolan ýaşlaryň gurrun berendigini aýtdy. Mundan başga ol geçen hepde giriş synaglaryna gatnaşan daşawly ýaşlaryň ençemesine salgylanyp welaýatyň molimçilik we lukmançylyk orta hünärmenlik mekteplerinde okuwa girmek isleýän abiturientlerden sorulýan paranyň möçöriniň şu ýyl 120 000 manatdan 160 000 manata çenli ýetendigini öňe sürýär. Çeşmämiziň sözlerine görä daşawdaky Owa hojalyk institutuna okuwa girmek isleýän ýaşlardan sorulýan paranyň möçöri bolsa şu ýyl 500 000-dan 600 000 manata çenli ýetdi. Tanış bilşiň bolmasa döwlet synagyny alýan molimleriň özleri gönümel ýuwaşçadan şunça pul bermeseň okuwa kabul edilmeýändigini duýdurýar. Näçe sowadyň bolsa da egzaminden ýykýarlar diýip geçen hepde synagda ýykylan we öz bilimine göwni ýetýän ýaşlaryň ençemesi gurrun berdi diýip çeşmämiz ýaşlaryň ykdysady jenaýatlere garşy görüşýän gulluk nire gödökçülük edýärkä diýen soraw bilen nägileligini bildirýändigini aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda öňe sürilýän ýagdaýlar dogrusunda daşawzyň molimçilik we lukmançylyk orta hünärmenlik mektepleri hemde Owa hojalyk institutu bilen habarlaşanda telefona jogap beren resmiler bu maglumatyny tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda ýokary we orta hünärmenlik okuw jaýlaryna studentleri kabul etmek meselesiniň açyklyk esasynda ýokary guramaçylykda geçirilmeligi barada her ýyl diýen ýaly çykyş edilýär. Geçen
geçen ýylyň 7-nji iýulynda geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Prezident Gurbanly Berdimuhammedow bu işiň hiç ýyly yaramaz ýagdaýlara ýol bermeden ýokary derejede we açaçanlykda geçirilmelidigini duýdurdy. Şol ýylyň 15-nji iýulynda geçirilen hökümet maslahatynda bolsa, sinaglaryň geçirilişine gözegçilik etmek üçin okuw jaýlarynda kameralaryň oturdylanydy aýdyldy we bu çäräniň sinaglaryň açyk görnüşde geçirilip, iň bilimli we ukuyply ýaşlaryň okuwa girmegine şert döretjekdigi bellenildi. Imamyňa garamadan Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynda korrupsiýanyň möwjalandygyny, sorulýan parany bermeseň okuwa girip bolmaýandygyny, hatda munyň çağalar bagyna çenli baryp ýetendigini Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan muallimleriň, studentleriň we olaryň enatalarynyň ençemesi habar berýär. Şu ýylyň 5-nji iýulynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde türkmen lideri hem gytaklaýyn bolsa-da ýurtda ýaşlaryň işsizlik we bilim almakdaky meselelerini agzap geçdi. Berdimuhammedow diňe şu ýylyň özünde ýurduň orta mekteplerini 85 000 ýaşlaryň tamamlandygyny, emma ýokary okuw mekteplerine bolsa diňe 10 000 golay adamyň kabul edilýändigini aýtdy. Halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan dünýäniň iň bir korrumpirlenen ýurtlarynyň hataryny agdalýar. Hökümetden aýry halkara aýdyňlyk, ýagny Transparency International halkara guramasynyň şu ýylyň fevral aýyna çap eden soň hasabatynda Türkmenistan 180-den 167-nji orny alyp, iň bir korrupsiýa çümen ýurtlar, ýagny Demirady, Koreýa, Owastan, Siriýa, Irak we Venezuela bilen bir hatarda ýerleşdirildi. Telegram Messenger bu Adatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Adatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýüriti kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýüriti gullyklary henüz hem Telegram koduny döwüp bilmediler. Bilşiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatları gizleyen ýüriti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýüriti gullyklary nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar-da, siz VPN, şol sanda ýüriti Adatlyk radiosu üçin işlenip taýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda adatyn daşarysy howa şertleri adam pedalaryna sebäp bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we gararsyz habar beriş serýisleriniň maglumatlaryna görä, şuňlar Aşgabatda howanyň yssylygynyň adamlaryň huşuny ýitirmegi we aradan çykmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan duş gelýär. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri etasan köpçülikliň ýerlerde şol sanda awtobus duralgylarynda wepat bolan adamlaryň onlarça barada özüniň habarladygyny, olardan birnäçesiniň hut özüniň tanyşlardygyny aýdýar. Awtobus duralgylarynda we köçelerde adamlaryň aradan çykmagy bilen bagly ýagdaýlar tas günde ýüze çykýar. Köplençe olaryň ýüreginden tutup ölenligi aýdylýar diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 31-nji ýylda habar berdi. Biz Aşgabatda ıssydan ejir çekenler barada resmi maglumat almak maksady bilen Aşgabatyň merkezi keselhanalarynyň biri bolan Saparmurat Niýazow adyndaky keselhana bilen habarlaşmaga synançdyk. Emma häzirlikçe maglumat alyp bilmedik.
Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, şuňlar termometrler günüň başynda kölegede 50 gradus görkezýär. Şol birakdyň özünde de teleradio gepleşiklerde ilata berilýän resmi maglumatlarda howanyň yssylygynyň 43-44 gradusa barabardygy aýdylýar. Käbir gararsyz habar çeşmeleri Türkmenistanyň häkimetleriniň howanyň gyzgynyny peteldip görkezmegine ünsü çekerler. Geçen hepde Türkmenistanda adaty bolmadyk ıssy boldy. Howanyň gyzgyny kölegede 48 gradusa ýetdi. Günde bolsa ony ýöriti guralsyz asla anyklap bolmady. Emma häkimetler bu görkezejileri birnäçe gradus peteldip görkezdiler diýilip Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri ýazýar we şonda Türkmen telewizionynyň Watan programmasynda howanyň 41 we 42 gradus boljagy barada aýdylandygy bellenýär. Türkmenistanly tynçylar ýurtda Sowet döwründen bäri bar bolan kanunyň howanyň 45 gradusdan aşağı gyzan ýagdaýynda kärhanalaryň we edaralaryň işiniň ýatyrylmagyny talap edýänligini bellep, hut şu sebäpden häkimetleriň ýurtdaky ıssy howa barada hakyky maglumatlary ýaşyrýan bolmagyny çak edýärler. Issy howada ila arasynda ölüm ýagdaýlarynyň köpelmegi ýurdun beýleki regionlarynda hem ýüze çykýar. Türkmenistan gurak we issy howaly ýurt bolan soň tomuslaryna howa adatça 40 gradusdan aşýar. Emma yerli ýaşaýjylar şu ýyl tomusyň başyndan bäri howanyň uzalklaryndan has ıssydygyny we şeýle ýagdaýyň soňky ýedek 5 ýyl çemeti mundan öň ýüze çykanlygyny belleýärler. Türkmenistanda ýüze çykýan tebigy hadiseler ýurt resmileri tarapyndan açyk agdalmaýar. Milli habar beriş serişdeleri meseleni gozgamaýar. Türkmen metbuaty soňky 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamında yer titremeler, suw joşgunlary, sil we ýagyn barada habar bermän gelýär. Şu ýylyň may aýyndan bäri Türkmenistanda tebigy hadisalaryň ençemeti ýüze çykdy. Güýçli ýagyn zerarly paýtagtyň merkezine suwaldy. Ýa-ni dagdan sil geldi. Ýurdun birnäçe regionlarynda duzly tupan turup, ekin meýdanlaryny duz örtdi. Duzly şemal Aşgabada da ýetdi. Türkmenistanyň paýtagtynyň we beýleki regionlarynyň ýaşaýjylary adatdan daşary ıssydan kösenýän wagtynda Daşoğuz vilayetinde 18 iýulda ýene-de duzly tupan turdy. Häkimetler we yerli media bu hadisalaryň hiç biri barada ilata habar, düşündürüş ýa-da duýduruş bermedi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Täjik hökümeti 29-njy iýulda daşary ýurtly 4 velosipedçiniň ölümine getiren hüjümüň arkasynda ýurtda gadan edilen Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň durandygyny aýtdy. İçeri işler ministrligi özüniň 31-nji iýulda ýaýradan beýanatynda hüjümçilere gürrüň edilen partiýanyň bir agdasynyň ýolbaşçylyk edendigini aýtdy. Bu maglumatlaryň tutsak edilen bir şüpheli bilen geçirilen sorawda anyklanandygy ma'lum edilýär. Ministrlik toparyň lideriniň ýagny 33 ýaşyndaky Hüseyin Abdusamadowyň İranda tälim alandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de beýanatda hüjümçileriň ýeşenmegini amala aşyrylan hadiseden soň owansany aşmakçy bolandyklary hem ma'lum edilýär. Täjik häkimetleri bu öňe sürmeler dogrusunda häzirlikçe hiç bir delil görkezmediler. Bu waka gatnaşyk bolmakda guman edilýän adyrnan 4 adam polisiýa ofitserleri tarapyndan öldürildi we başga 5 şüpheli tutsak edildi diýip Täjik polisiýasy aýtdy. 30-njy iýulda hüjümüň jogapkärçiligini İslam döwleti topary öz üstüne aldy. Ekstremistik toparyň Amak habar gullugy bu öňe sürmäni goldaýan hiç bir jikmejik maglumat ýa-da delil görkezmedi. Täjik paýtagty Duşanbeden ortaça 150 kilometr günortadaky Hatlan regionunyň Dangara etrawyna hüjümçiler ilki bilen daşary ýurtlaryň üstüne ulagy sürdüler. Soňra-da hüjümçileriň adyrnan biri olary ýaragdan atdy we pyçaklady. Hüjümde 2 Amerikaly, 1 Gollandiýaly we 1 Şwitsariýaly öldü we başga 3 daşary ýurtlar şolsanda Fransiýanyň, Şwitsariýanyň, Gollandiýanyň raýatlary hem yaralandy. Täjik häkimetleri Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasyny 2015-nji ýylda terrorist guramat hökmüne häsiýetlendirip gadany edipdiler. Munyň ýa-ni bilen onuň onlarça resmisi we agzasy hem tutsak edilipdi. Şol wagtda çenli Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasy Merkezi Aziýadaky ýeketäk kanuny islamçy partiýadyr. Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasy ilkinji gedek 1993-nji ýylda gadan edilipdi. Ýöne 1990-njy ýyllarda bolan Täjik raýat urşundan soň 1998-nji ýylda bu partiýa gaýtadan kanuny laýyk diýilip kesgitlenipdi. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.